Türkmenistan'ın ilatı, tebiği beladan yeten ağır ziyan için döwletden iş yüzüne hiç bir yardan alıp bilmedik wagtyna. Häzir bolsa wayrançylygyň ýyllaryny dikeltmäge synanýan wagtyna. Haramda Berdi Muhammedow köpçülikleň velosiped, tigir sürmek çärelerini döwlet büdjetini harçlaýar hem velosipede ýadygarlyk gurdurýar. Ähli ýurtlar şeýle tebiği betbagyçylyk gelen wagtynda helak çekenlere mümkin bolan ýardam berýär. Türkmenistanda bolsa adamlar çörek satın almaga pul tapanatlar. Mal iýmeti kepeň üstüne uruş edýärler. Adyg önümlerini el yeterli bahadan diňe bank kartalary arkaly almak mümkin. Nagyt pula zat satın alyp bolmaýar. Köpçülikleň velosiped sürüşlik wagtynda ähli ýollaryň ýapylanmagy sebäpli adamlara ýoldan ýöremek gadagyn edildi. Büdjet işärlerini bolsa goşadyrnak üçin köçelerde boş aýlanyp ýörmez ýaly awtobusa ýüklediler. Ýurdun ilatı öz kıyınçılıklarını näde çözekligini bilmeýän wagtynda haramda göwn açmak üçin özüni güýmenje tapýar hem öz ýakynlarynyň aladasyny edýär. Adan yolu, adan yolu, atlanali